ilerden gelýän çeşme bir sebäp bilen kesilýär. İlat göçmekçi bolýar. Her kim goş golumly ýygnap, düýeleri ýükleýär. Bir oglan ýanynyp, enesiniň birin ýalňy saçagyny alýar. Ondan näme üçin diňe saçagy alandygyny soranlaryna ol şeýle jogap berýär. Saçagym ýanymda bolsa, rızkyny öz tapar. Bu mukaddeslige hormat goýmagyň halkymyzda syýynmaz anama öwürlendigini aňladýar. Ýerde-gürlerde gyýdyň başy bogulmanka aram edip, oňa ilki saçak dokumy öwredip durlar. Ata-babalarymyzda şeýle ananç bolup durur. Saçak barmy? Ýaşaýyş dowam eder. Şeýle hem olar öýünde düýüň çäkmeni saklapdyrlar. Düýüň çäkmeni ýeke bir ýyllyk üçin näl? Onuň aramam düýüň saçagyny ýaly. Asla halkymyzda düýü malynyp hadyr görenmeýär. Şonuň üçin düýü ýüňünden edilen zatlaryň hemmesini mukaddes zat hökmüne garaýar. Ata-babalarymyz bedewünne muradyny, milli seçkiçiligiň ajaýyp nüfus bolan alabaýlarymyzda bolsa gatyny görüpdirler. Halkymyzda itkelli, utkelli diýilýär. Utlu bolsun diýen arzuw dilegimizde şol gadymy sözüň köküniň ýaşaýanlygy okuýjam ýalimdir diýip pikir edýär. Türkmen alabaýy adamkärçiligiň asyrly ýöreligleri özünde jemleýän, türkmençiligiň batyrlyk, merdanalyk, wepalylyk, sypaýlyk gatnaşyklarynyň alamatlandyrylmasydyr. Insan ilki tündemine gelende onuň daşyny her hili janlar gurşanmyşyn. Şonu oňa duýgudaşlygyny bildiren itler bolupdyr diýerler. Bu bir rowaýat. Ýöne rowaýat hem tötänden dölemeýär. Batyrlygy, wepalylygy bilen insanyň ebedi hem demine öwürlen alaba itlerimiz häzirki döwürde hem insana ýakyn dostdur. Türkmen alabaýy, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Ýa dogup ýelýän günüň şöklüsini bir ýanaý öwşün aýtýan kinni wanja keser dokma darak. Çaplanca dokma enjamy gözleri gamışdy. Ol enjamyň ýana gajaly. Ýurdylyn akça erşlerini emaý bilen sypanyny. Durly renkli ýumaklara hayran galyp seredeni duýman galy. Haly deran üçin berkede. Ýaşaýşyň daýaçydy. Onna gelin gaýylaryň ýürek owady bar. Oň nepis naşlary ýürekden çykýan köňül naşlary. Orsun goty mukaddes saklamak, geljek nesillerde ösürmek her wara türkmeniň borjy. Haly halkymyň milli boýsanjy. Halynyň gaýtaranmajak keşfine aýyň nury, çoňugy, teri gülleriň ýygy, selengli sehralaryň giňlik rahady çaýlanýarlar. Halalarymyz dowamatyň altyn tapagyna gürýär. Görmersiň türkmenni halysy da ojak. Her göýle bir dünýä, ummana üçek. Sypalap diýýärler elhe pus ajab, gölleriň zyýada. Güller halyçy. Haly deran üçin mertebe. Ýaşaýşyň daýanjydyr. Onu yerin gaýdlaryň ýürek owady bar. Oň nepis naşlary ýürekden çykýan köňül naşlarydyr. Orsun goty mukaddes saklamak, geljek nesillerde ösürmek her bir türkmeniň borjudyr. Haly halkymyň milli boýsanjy. Bugün şanyňa da ýadylýar şygyr. Garaşdy zamanyna bagtyar döwür. Gölleriň halyňna üçmesin ömür. Tuğumuz bedelen göllün halyçy. Türkmen deranynyň halyçylyk synawatyna ahlaky, onuň gödeglik baradaky älim simfoniýasyny Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow